Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Bir musulman doğrumuz şeyle soraptır. Esselamu aleyküm. Yüzarlık şirk mi? Yani öyde tutatsan ya da şona suva düşsen deyiptir. Ve aleyküm esselam ve rahmetullahi ve berekatuh. Eğer yüzarlığı gözden dillen qorayar diyen niyet bilen tutassan ya da gözden dillen qorayar diyen niyet bilen öyüngde atsan şirke giriyor. Çünkü gözden dillen qoranmak için gözmoncuk, alaca, şah, nal, burç, duz, qoçun kellefi, doňuzun dişi, dağdan yüzärlik asmak ya da islenlik başka zatlar boynuna, eline dakınmak ve öyüne, ulağına, dukanına asmak İslam'a göre haramdır ve şirk hesaplanıyor. Edil şonun ýaly öýlerde, dukanlarda, bazarlarda alar wagtlary jinler goýar diyen niyet bilen ya da bereket getirýär diyen ynanç bilen yüzärlik tutatmak hakikat bilen bağlanşygy bolmayan, İslam'a ters bolan ýalňyş ynançdyr. Eger musulman doganlar öýlerimizi şeytanlardan, jinlerden gorajak bolsak, öýlerimizde 5 wagtyna namazy kılmaly, Kur'an-ı Kerim okumaly, Kur'an-ı Kerim'e amal etmeli. Çünkü sahih hadislerde haber berilişi ýaly Allah Teala'ny ýatlayan yerlere, Kur'an-ı Kerim okulyan yerlere perişteler gelýär. Perişteler ol yerdäki kişilere Allah Teala'dan rahmet dileýär, bağışlanma dileýär we ol yerlerden jinler we şeytanlar gaçýar. Eger bereket gerek bolsa, halal işlemeli, edýän işin hakyny vermeli, arafa işlemeli. Gözden dillen goranmak üçin musulman doganlar Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin öwreden ýoly var. Şonu etmeli, şona amal etmeli. Ayetul Kursi, Felak, Nas ve başka da hadislerde gelen doğa dilekleri okumaly. Bu barada giňişleýin gözlegme we ondan goranmagyň usuly atly dersimizde ve gözden dillen jadydan goranmak üçin haýsy doğa dilekleri okumaly diýen soraga beren jogabymyzda Kur'an we sünnetden delilleri bilen giňişleýin düşünürdik. Isleýänler şol dersleri dinläp bilerler. Emma yüzärligi dermanlyk maksady bilen ulanmak, öýde tutatmak ya da suwa garyp şoňa suwa düşmek ya da islendik başka görünüşde dermanlyk üçin ulanmak musulman doganlar bolýar. Yüzärligiň köp peýdalarynyň bardygy aýdylýar. Hatda köne ýaşullarymyzdan eşdişimize göre yüzärligiň asyl ady yüzdärilik. Yani yüzderde değer derman diyen manida yüzdärilik diýipdirler. Wagtyň geçmegi bilen dile agyry gelýänligi üçin d harpy düşürilip näme yüzärlige öwrülipdir. Elhamdülillahi Rabbil alemin.